Türkmen propagandasynyň jansy dili. Ýürek gysgynç, ýürege düşdi, irizdi, şondan bizar, ýadatdy. Gürrüň Türkmenistana döwlet medeniýetiniň telewizioniýasynaky, radiodaky propagandasynyň jansy dili barada barýar. Propagandada başga pikir bolanok. Propaganda diňe bir tarapyň hökümetiň garaýşyny berýär. Seň durmuşyň, aladalaryň oňa gyzykly däl. Şeýle ýöntem primitiv propaganda saňa nähili täsir edýär. Türkmenistanyň göz çykynç, manysyz, gaflat uykusyna gitdirýän döwlet propagandasy Türkmenistanyň çykarany önümi däl. Dürli ýurtlarda propagandaň usullary, täsiri öwrenilip gelinýär. Propagandanyň özüne mahsus bolan jansy dili ilmde Rusça Novayaz, Nikrayaz, Inglişçe Newspeak, Doublespeak diýip adlanylýar. Şeýle ýasama, jansy dil adamlaryň arasyndaky hökümet we ilat arasyndaky kommunikasiýany, ynamy gatnaşygy ýok edýär. Jansy diliň esasy maksady düşnüksiz, manysyz edip gürlemekdir, wakany beýan etmekdir. Habarda näme barada gürrüň barýanyna düşünip bolanok. Senden okujudan şu soralýar: düşünme hiç sada, gyzyklanma, pikirlenme, arkaýyn üns bermän geçiber, durmuşyňa gatnaşma, diňe tomoş et. Propagandaň dili sende ýürüýte duýgunyň döremegine getirýär. Öz ýurdunda bolup geçýän wakalary düýpli parksyzlyk, hökümetiň syýasatyna düýpli anamsyzlyk, ýigrenç, utanç we gahar, sarkazm, kaktyryp gürlemek, akly zady gülkä öwürmek. Propagandanyň dili adamyň dünýäsyna içine aralaşýar. Döwlet propagandasy dürli adamlara dürli täsir edýär. Elbetde ähli kişi oňa ananyp bilen baranok. Gyzykly ýeri şeýle ölü jansy dil adamyň ýekedigine inanyrjak bolýar. Türkmenistanda ýaşaýan adamyň hökümetiň syýasatyna içki prosesde hem bar bolsa-da, ol töwerekdäki adamlara ananok. Demekdirji propaganda ýekeniň çaňy çykmaz. Men ine pikirim aýdardym, protest görkezerdim welin bu oturan goýunlar çykmaz diýdirýär. Bu şo pikirlik kada öwrülýär. Bu şo pikirlik ýurdumyzda ýagdaýlar beli erbetde, şagamy izine bilet alman daşary ýurda okuwy uğratdym diýmekdir. Ähli kişi allaýa allawa goşulýar. Şagalar ullardan allamany öwrenýär. Durmuşda we propagandada wada berilýän zatlar doly şapraz gelýär. Propaganda dilini ulanyp gürleýän türkmenistany şu sahna oýunlaryna, spektakla goşulýar. Özüniň rejima beparlygyny görkezýär. Käbiri çykyşlarda sakawlaýar, agzy uğraýar, ýöne propaganda goşulmagyny dowam etdirýär. Türkmenistanyň döwlet propagandasynyň esas aýratynlyklary haýsy? Birinji, suwjyk, manysyz, emosional taýdan täsir edýän sözler bilen dawralanýan boş hereketler. Meselem, habaryň söz başy. Halk maslahaty özgertmeleriň baş maksady Türkmenistanyň ilaty üçin işretli durmuşy üçin etmekdir diýär. İşretli durmuş döwletiň syýasatyny näme aňladýar? Garipligi ölçemeýän, gizlin saklayan hökümet nähili işretli durmuşy döredip biler. Biz onu nädip ölçemeli? Ýene-de mysal, hyzmatdaşlygyň giň uğurlaryna ara alyp maslahatlaşdylar diýip Günni daşary işler ministrligi ýazýar. Anyk haýsy giň uğurlar barada hiç hili habar berilenok. Ministrligiň ýene kän ulanýan söz öwrümleri we biri gepleşikleriň dowamyna taraplar syýasy, ykdysady, ekologik we insanperwer uğurlaryň çäklerini Türkmenistan bilen köp ýyllyk netijeli hyzmatdaşlygy ara alyp maslahatlaşdylar. Bu uğurlarda durmuşa geçirilýän taslamalaryň we maksatnamalaryň ähmiýeti bellenildi diýilýär. Haýsy taslamalar, maksatnamalar? Olar ilat bilen paýlaşylanok. Jikme-jikleri belli däl. Taslamalaryň durmuşa geçirilmegi barada hiç hili maglumat ýok. Ikinji aýratynlyk. Propaganda geljekde ediljek işler barada habar berýär. Bir zat açylar, ediler, ýöne açyly, netijeliligine seredildi diýen habar berilenok. Meselem, 2020-nji ýylda Gruziýa bilen Türkmenistan göni howa gatnawyny açmak barada şertnama baglaşdy. Gatnaw açylar diýip habar berildi. Gatnaw açylmady. Ýakynda Türkmenistan, Gazagystan serhetiýaka ýaşaýjylar üçin wizasy düzgünni dikeltmekçi diýip habar berildi. Wizasy düzgün dikedilmedi. Üçünji aýratynlyk. Hiç hili yaramaz negativ habarlary ilata aýtmalylar, beýan etmeliler. Yer titreme, tozonlu tupan, tebitde bolup geçýär. Türkmenistana bu zatlar bulanokmuş. Türkmen ruhy, aňy negativ habarlara eji taýýar däl ýaly çemilişilýär. Näme üçinkä türkmen jemgyýeti aýbyny ýaşyryp ýaşaýar? Ýa-da ata-babalarymyz aýbyny ýaşyran aýngalmaz diýmedimi? Dördünji aýratynlyk. Döwlet propagandasy köpçüligi anlamak üçin
hakykaty galplaşdyrmak üçin efemizmler bolanýar. Bu usul bolup geçýän wakanyň ähmiýetini kiçeltmek, düşnüksiz edip neytral manada almak üçin ulanylýar. Meselem, döwlet propagandasy kyn durmuş ýagdaýyna düşen adamlar diýip alýar. Ana kaýsy kyn durmuş ýagdaý barada gürrüň barýaka? Zorlukmy, garyplikmi, maýyplykmy? Döwlet propagandasynyň bu toparlaryň durmuşy barada habar berilenok. Nähili täsiri bolýar şeýle ýumşak sözlemegi? Edil pasienta näsagy dogly hakyky diagnoza aýdylmaýan ýaly näsag özlerine rahat duýar. Bizde Hudaýa şükür gorkunç garyplyk, keselçilik ýok, tini satýan adamlar ýok, neşekeşler ýok, maýyplar hem ýok. Asuda ýurdumyz bar diýdirýär. Aslynda garyplyk ýalan maglumat bermek bu bir zulümdür. Netijede näsag öz keseli barada bilenok, Lukmanyň beren maslahatlaryna erenok, öz saglygyna gelejegine geleňsizlik bilen şemeleşýär. 5-nji aýratynlyk. Döwlet propagandasy kän sözleri, adalgalary atla hem ulananok. Meselem reforma, mesele garyplyk, anananok barlap bir. 6-njy aýratynlyk. Ata-babalarymyz barada taryhy ylmy-taýdan azat bilinse-de, olar her gep gürrüňde ýatlanýar. Propaganda merdana ata-babalarymyzyň şöhratly ýörelgelerini manatyp dowam etdirýär diýär. Any kaýsy ýörelgeleri? Awtorital dolanyrşmy olaryň destury, kada kanuny? Anyk nähili kadalar barada gürrüň barýaka? Ata-babalarymyzda gowy we yaramaz däpler bolupdyr. Ulçylyk bolupdyr, gülüýeçiligi, adam sewdasy bolupdyr, aýal gyýylar gyrna gornuna goýulypdyr. Haýsysy? 7-nji aýratynlyk. Ähli zat mukaddes edip görkezilýär. Medpuwatda mukaddes şerhetlerimiz, mukaddes pulluk borçlary, mukaddes gymmatlyklarymyz, mukaddes garaşsyzlyk kän ulanylýar. Linjikdirilýän mukaddeslik öz mukaddesligini ýitirýär. Mukaddes sady nädip gowulanýar bolar? Hiç sad edip. Mukaddes sady illap bolanok, gürrüňini etmek gadagan. Bir gysga habarda 3-4 gezek mukaddes sözi ulanylýar. Anananokmy? Döwletiň resmi habarlaryny oka. Propagandaň ölü dili seni ýekeser etýär, ýüregiňi ysdyrýar, aladaňy azaldýar, agyrsyzlandyrýar. Sen öz gysga durmuşyňa tomoşa edip geçirmegini, dost şoralaryň bilen ähli zady gülkä görmegini isleýär. Sen syýasata öz durmuşyňa goşulmagyny islenok. Jemgyýetiň ähli meselelerini gizläp, ösüşini bökdäp, watanyňa buýsunýar. Seni döwlet propagandasynyň haýsy sözlemi halis irezi, kommentariýada paýlaş. Tabukda görüşelim.